Eý-waý, çaý sen guýýaňmy? Waý, eje, men hemişeki edýän işimi ediberäýin. Waý, kakasy, hiç haçan etmeýän işiňi etme-dä, getir özüm guýaýyn. Ýok, özüm guýaryn. Waý, maňa seret, gözüňe näme etdiň? Ýykyldym. Näme etdiň gözüne, agy? Men nirden bileýin, daýza erkek adamdyr-da, daşarda urşandyr-da. Dogryň kakasy? Dogry. Eý, sirpi! Men seni erkek diýip dogurypdym. Doguraňda alty kile bolduň. Kakaň pahyr Oglum boldy diýip bütin oba jar saldy. Seň heleý guly boljagyňy bilemde, doglan wagtyň bogup öldürerdim seni. Sen nämä gülýäň? Men baryp täzeden çaýy demläp gaýdaýyn. Jyrkillap oturma-da, sen çaý demläp gaýtsaň ölýäňmi? Bu doňuzyň-a gymyldamasy kyn. Daýza, täze gelne sögmäň-de, öwrener-dä entek, ýaş gelindir-dä. Sen-ä hiçem gürleme. Goňşy obadan eşitdim, oglumyň duhuny alyp goýupsyň sen. Waý duhumy gaýtaryp ber, duhumy gaýtaryp ber, gaýtar duhumy. Waý, agy, sen meň ogluma zat diýýäňmi? Häzir oturan ýeriňden depip goýberen, äňi döwerin häzir. Daýza, depmek üçin garry dälsiň. Sen gyz meň gowy nerwimi oýnadyň. Häzir seni etişime seret.